نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم Sadakallahu Mewlanal Azim. Tamamy hazirin mejlisden muaddibana haýyş etýärin yhlas bilen bir mertebe Durud Şerif okysaňyz Allahumma salli ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema salleýte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Allahumma barik ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema barakte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Aziz gadyrly, hormatly, muhlis, mutedeyyin musulman biraderler. Bul mejlisde huzurlaryňyzda Taryhy Yslam we Sireti Abu Bekr Syddyk razyýallahu taala anhunyň 84-lenji bahşy, 84-lenji silsilesi huzurlaryňyzda beýan bolmaly. We bul beýanymyzyň mowzu we ynwany Fethi Dymyşk barasynda we ondan soňky wukuwa gelen wakyalar we sahabaýy kiramlaryň beren gurbanlyklary we eden jihatlary barasynda huzurlaryňyzda beýan bolmaly. Kablan eşitdiňiz ki, Gal'a we şähri Dymyşkyň ýarymy sulh bilen fetih boldy. Hazreti Abu Ubeýde bin Jarrah razyýallahu taala anhu Baby Jabyýada sulh etdiler. Amma Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhuga habar berere ol gije fursat bolmady we etimat etdiler ki, şaýat ki meniň sulhumy Halid ibn Welid hem kabul etse diýip. We Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu Baby Şarkyda te, bularga bir mowky müýesser bolup, bir neper gelip musulman bolup, öz famillerine, hanawadalarına emn diläp, Ýunus ibn Markas diýerti, eşitdiňiz kablan, bul ýüz neperi özi bilen bile Baby Şarkynyň gapdalyndan bir deşik deşipdi, Galanyň diwarynyň aşagyndan şol deşikden alyp gitdi bilahyra Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhunyň 100 neperi bul gijede baryp derwezäni açyp we Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu 4000 leşgeri bilen içeri dahyl bolup birazrak mantykalary zory şemşir bilen feth edipdiler. Bularyň tefsili wakysy huzurlaryňyzda öňki dersde beýan boldy. Bil-ahyra Kelisaýy Merýemiň duşunda Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu, Hazreti Abu Ubeýde bin Jarrah razyýallahu taala anhu bular duşdular dänigem muwafyka ýetişdiler ki, kazyýany Amiril Mu'minin Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhuga raji edeli, näme faýsalaý ki şolar etse, Şol faýsala hemmämizem duraly, çünki sulhda musulmanlaryň haýry bar. Şol jihetden bilahyra bular muwafyk etdiler u we Tuma bilen Rubisi ki şähri Dymyşkyň birisi serdary, sipahsalary we birisi mawini te bular şol sulhda şol muwafyka ýetişdiler ki Gerek-ýarak zatlaryny alyp we her kimiki bular bile gitjek diýse, çykyp gitmeli we üç güne çenlin bularga möhlet bar, üç günden soň tutulsa gile etmeli däl diýip. Bilahyra Tuma we Rubisiň özi Kalaýy Dymyşkdan daşary çykyp haýmalaryny gurap, köp belan zatlary hazynalaryndan çykardy we köp bela neperler hem bular bile bile boldy. Bilahyra müňlerçe neper bolup, bular köp hazynalary we hazynadaky depodaky esbabu daraýylary alyp, bular hereket etdi. Hazreti Zerrar ibn Azur razyýallahu taala anhu bularyň. Derwezeden alyp çykyp oturan zatlaryny, tylla-u, teňňe-u, dinarlary, mal-u esbab-u daraýylary görýärdi we bularyň çykyp gidip barýan neperlerini görýärdi, şunça gaharlary gelip, dişlerini gaýyrýardylar diýýär. Soň sahabaýy kiramlardan birisi aýtdy ki, Eý Zerrar, sen näme üçin munça gahar etýärsiň? Bularyň alyp gidip barýan närseleri hemmesi dünýäniň maly, tylla-u, teňňe-u, ýüpek käleler-u, dünýäniň mal-u matasy bularyň hemmesi fena bolmaly. Saňa Allahtagala ahyretde jennet taýýarlap goýan we jennetiň fena bolmajak we jennetiň hemişelik baky galjak nygmatlaryny Allahtagala seniň üçin taýýarlap goýan seniň bul eden jihatlaryň üçin, seniň bul döken ganlaryň üçin, bul beren gurbanlyklaryň üçin sen näme üçin gahar etýärsiň, näme üçin dişiňi gyjyýarsyň, näme üçin hapa bolýarsyň diýip sorady. Hazreti Zarrar ibn Azur razyýallahu taala anhu aýtdylar ki, men bul maly dünýalar üçin gaharym gelen ýok diýdi. Munaha hemmesini alyp gitse alyp gitsin. Amma şul zalymlar iki Tuma we Rubis we munuň gapdalyndaky barýan bodyguardlary, neperleri bizleriň kança-ha doganlarymyzyň ganyny dökdi, kança-ha wagtdan bäri bizleri bu ýerde zahmy etdi we bizleri kança-ha gynady, men şularyň salamat çykyp barýanyna gaharym gelýär. Ki şul sulh bolmasa te, şulary bir jezaýy amana ýetişdirsem te, şularyň bir boýunlaryny gyrksam te, şulary bir katl edip ýüreklerimi ýahlatsam te diýip şo diýdiler. Soň hem diwaldar aýtdy ki Allah subhanahu we taala ol maksadu myradyňy hem saňa ýetirer diýip şo diýdi. Bilahyra Tuma we Rubisiň neperleri we özleri tamamy gerek-ýarak zatlaryny alyp, jizýelerini tawil etdiler dänigem, bular mantykany goýbaryp, Kalaýy Dymyşkdan çykyp, Intakiýa tarap ýa Kustantunýa tarap Herkili Rumyň ýanyna gitmeli boldy. We üç gije-gündize çenli muny takyp etmeli-dä boldy musulmanlaryň özi. Üç gije-gündizden soň Tuma we Rubisiň özi aýtdy ki, her ýerde bizleri tutsaňyz katl ediň diýdi. Muahidamyz soň halas diýdi üç günden soň. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu tesmim aldylar. Üç günden soň bulary takyp ederis diýip, neperlerine aýdypdy ki, atlaryňyzy iým berip, daýaw edip, bakyp, taýýarlap, amada-baş bolup duruň, üç gün ötenden soň bularyň yzyndan takyp ederis we bular niräki baran bolsa, tutup alyp, jezaý amallaryna ýetişdireris, bulary katl ederis diýip, şul umyt we arzuwdaty. Amma Kal'aýy Dymyşk we şähri Dymyşkyň Enderuny masrufiýetlary bilen törtlenji günem ötdi. Bularyň özi takyp edere, yzyndan gidere wagt bolmady. Soň Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu aýtdylar ki, indi bular bizleriň girimizden halas boldy. Elbetde Allah subhanahu we taalanyň kaza we kadary şu rakamdyr. Indi bizler takyp edenimiz bile bulary ýetişip ýetip bilmeýäris. Çünki gaçan adam, gorkan adam ökderäk gaçýar. Bular şul üç günüň içinde, belki tört günem boldy, özlerini bir penagaga ýetişdirendir we özlerini Herkalyň ýanyna we mahfuz galalaryna ýetişdirendir. Bizler indi bularyň yzyndan takyp edenimiz bile ýetişip bilmeris diýdi. Amma Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhunyň bularyň yzyndan takyp etmekligine sebäp bolan şol galanyň içinde bir nefer bardy, munuň adyna Nejip diýerdi. Nejibi Ýunus diýerdi. Hazreti Wasyla bin Asga razyýallahu taala anhu onuň wakyýasyny beýan etýär. Men Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhunyň ol deste leşgerleriniň içindedim ki, Hazreti Zarrar ibn Azur razyýallahu taala leşgerleriniň içinde ki 3000 nefer bizleri taýyn edipdi. Bizler tamamy derwezelerden geşt etýärdik diýip gije gündiz. Baby Şarkydan, Baby Tumadan, Baby Salamadan, Baby Jabyýadan, Baby Faradisdan, Baby Kaýsandan, Baby Sagyrdan ýedi derwezesi ki bardy, her kaýsyndan aýlanýordy. Köp giňişlik mantyka ol derwezeden o derwezä ýetinçan kança kilometr fasyla bardy ki bizler şony gije-gündiz aýlanyp habargirlik edip oturmalydy diýýär. Bir gije Baby Kaýsanyň duşuna ýetişdik diýýär. Şol derwezäniň agyzlarynda durup azrak tarassud etdik diýýär. Mutawajjy bolduk. Derwezäniň azrak jakyldysynyň sesi bizleriň gulagymyza geldi diýýär. Soň şo ýerde kemin aldyk diýýär. Hezreti Wasyla bin Esga razyýallahu taala anhu aýtýar ki, şo ýerde bizler muazzaf neperler kemin aldyk diýýär. Soň derwezäniň bir pellesi azrak açyldy we ondan bir atly şahsyň özi çykdy diýýär şol derwezeden, Baby Kaýsandan. Bizler hemmämiz purut etdik-u, gizlenip durduk. Derwezeden azrak çykandan soň, Muny muhasyr etdik dänigem, şartda tutup alyp daňdyk diýýär. We muňa aýtdyk ki, sen sesiňi çykarmagynyň, imsem hamuş ýerde oturgynyň, atyndan düşürdik we muny daňdyk dänigem şo ýerde ýene hem muntazyr bolup oturdyk, şaýat ki munuň yzyndan ýene hem başga neperler çyksa diýip diýýär. Amma soň ýene Bir neperiň sesi geldi diýýär. Derwezäniň agzyndan kişiniň adyny tutup gygyrýardy diýýär. Soň munuň özi öz zabanynda, Rumi zabanda aýtdy ki, guşuň özi kapasa düşdi diýip gygyrdy diýýär. Guş kapaza düşdi diýdi we başga gep aýtmady diýýär. Soň bilahyra ol derwezeden çykan neperiň özi pes ýene yzyna tarap gitdi dänigem, soň derweze bent boldy diýýär. Soň bizler bul esiriň üstünde öz ortalarymyzda ihtilaf etdik ki, muny öldürerismi, näme iş ederis? Bilahyra hem diwallar aýtdylar ki, muny emirimiz Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu anhuň ýanyna alyp baraly, özleri tahkyk etsin. Tahkyk edenden soň, eger bizlerge ijaza berse, öldüreris, bolmasa, olarga eltip teslim ederis diýdik diýýär. Bilahyra muny Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala ýanyna şo gün agşam alyp bardyk diýýär. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu mundan sorady. Sen kim bolýarsyň? We sen näme üçin derwezeden çykdyň? We seniň näme hadaf we maksadyň bardy? Hemmesini aýdyp berginiň dakyk gürrüňleri diýip sorady diýýär. Soň bol Nejibi Ýunus diýen şahsyýetiň özi aýtdy ki, Şul kalada, şul kalaýy Dymyşkda men öz Kowumlarymdan kaýsy bire täzelikde pata bolupdym we oňa gaty aşyk we firifte bolupdym. Men barha takaza etdim onuň famillaryndan ki toý etsin diýip. Amma olaryň her kaýsylary mana şul inkylab we şul uruş bile masrufdy. Barha biziň famillarymyza we maňa jogap berýärdi ki bizler ta wagty ki şol uruşyň özi bir tarap bolynçan toýam edip bilmeýäris. Wa seniň nikaňa bul gyzlarymyzy dahyl edibem bilmiýors diýip bizlerge jogap berýärdi diýýär. Bilahyra meniň özüm her kança gyssanyp warhata bolup, ha, bul gyza özüm duşup aýtdym ki, ikimiz kaladan daşary çykyp, haýsy bir mantyka baraly, gideli, baryp nika edeli we öz zindegimizi piş alyp gideli, ho bizleriň famillerimiz ho bizleriň gammyzda däl diýip, ana şul muwafyka ýetişip, We derwezäniň agzyndaky Baby Keýsanyň paýradarlaryna hem bulara pul berip, dinar-u dirhem berip, ýalbaryp, derwezäni açyp çykmaklyga, bizleri çykarmaklyga olary hem kaýyt edipdik. Hulasa men öňde çykaýyn, soň haýsy müşgil bolmasa saňa habar bererin diýip aýdypdym öz aýalyma diýdi. Soň daşary çykan ugruma meni neperleriňiz tutup aldy dänigim daňdy we soň yzymdan Aýalym hem çykmaly boldy. Ol derwezäň agzyna çykyp, meniň adymy tutup gygyrdy. Men aýtdym ki, sen gelme, men hu giriftar boldum musybata, onuň özi pes içeri tarap gitdi diýdi. Ana şul wakya, başga bizlerde kaýsy müşgül ýok diýdi. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu tanhu muňa aýtdylar ki, sen musulman bolgunyň, iman getir, kelime okygynyň, We mujahitleriň safyna goşulgynyň bahaýr inşallah Allah Taala saňa seniň aýalyňa sihat salamat nesibem eder maksad u myradyňa ýetersiň diýip şo diýdi diýer. Soň bul Ýunus Nejibiň özi şo ýerde kelime okyp musulman boldy diýer. Hazreti Wasyla ibn Asga razyýallahu taala aýtýar ki bul musulman boldy we bul bizler bile köp ýagşy paýra edişdi we ýagşy jihad etdi. Köp bir munuň özi muhlis musulman boldy diýýär. Bilahyra şul wakyýa ki Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu Bab Şarkydan baryp, galanyň içine girdi, hüjüm etdi. Şo pillesinde şul Ýunus Nejibiň özi hem bizler bile bardy diýýär. Bilahyra gala fetih bolandan soň bul öz aýalyny agtardy mantykadan diýýär. Amma muňa habar berdiler ki, sen çykyp gidenden soň aýalyň seniň fyrakyňda jigerhun bolup, perişan bolup, Bil-ahyra munuň özi özüni eltip Kelisaýy Merýemge teslim etdi, şo ýerde munuň özi ybadat edip, özüni şo ýere wakf edip, munuň özi indi şo ýerden çykman, şol kelisada kança wagtdan bäri ybadat edip ýatyr diýdi diýýär. Bil-ahyra bul Ýunus Nejibiň özi Kelisaýy Merýemge bardy we bul aýalyny tapyp aldy. Soň muňa aýtdy ki, Men şu rakam şo gün agşam çykdym, destgir boldum. Musulmanlaryň eline, soň emirleriniň ýanyna meni alyp bardy. We ol maňa nesihat etdi. Men olaryň gepini kabul edip musulman boldum, maňa aman berdi. Mana biz men syhatu salamat kalaga dahyl boldum. Allatagala bizlere fathu nusrat berdi. Seniň ýanyňa geldim. Indi sen meniň bilen bile gitginiň diýip şo diýdi diýer. Amma Ol Ýunus Nejibiň aýaly aýtdy ki, Men hergiz bol dini Merýemni, dini Isaýyny goýbarmaýan. Sen musulman bolupsyň, indi seniň bilen meniň ortamda halas boldy dostluk, rafakatlyk, är-heleýlik we tamamy taallukatlarymyz halas boldy. Men musulman bolmaýan, öz dinimi goýbarmaýaryn. Meniň özüm Şol galadan daşary çykyp gitjek, Tuma we Rubis onuň leşgerleri bilen bile gitjek. Meniň özüm bu ýerde, eger meniň ybadatym we meniň dinime amal etmeklige maňa goýmasa, meniň özüm baryp Kustantuniýa ýa Intakiýada şo ýerde baryp meniň özüm kaýsy bir keleýsada ybadat edip ýörjek, men indi seniň bilen halas diýip aýtdy diýer. Emma her kança ýalbaryp gördi Ýunus Nejibiň özi, bul aýalyň özi aýdanyny etmän, Bul hem şol Tuma we Rubis bilen gitjek leşgerleriň içine, aýallaryň içine goşulyp, bul hem şolar bilen hereket etdi diýýär. Bilahyra bul Ýunus Nejibiň özi gaty ýagşy görýärdi, gaty muhabbet etýärdi bul aýalyna. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu anhuň ýanyna bardy we aýtdy ki, siz tesmim alanmyşyňyz ki, üç günden soň şu leşger takyp etjek diýip. Şu leşgeri takyp etseňiz, men ta Intakiýa barynçan, Kustantuniýa barynçan hemme ýerlere özüm belet, size rahberlik edeýin we jihadam etjek we şol aýalym hem maňa nesip bolsa elime pes gelse, men şol umytda size rahberlik etjek eger gitseňiz diýdi diýýär. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu mundan sorady ki, aýa sen beletmi? Indi tört gün boldy duşmanyň çykyp gidenine, bizler aýa muňa ýetişip bilerismi diýse, Ýunus Nejibiň özi aýtdy ki, Beli, men orta ýollara belet, ýakyn ýollara belet, men sizi şol çykyp giden girimizden halas bolan duşmanlaryň yzyndan ýetirip, olary siziň muhasyraňyzda karar berip bererin diýip wada berdi diýýär. Ana soň Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu bul Ýunus Nejibiň gepini kabul edip, 4000 neper iki leşgeri zahf diýerdi öz neperleri leşgeri zahf. Bul neperlerine aýtdy ki amada boluň, şul bizleri kança aýlardan bäri muhasyrada goýup bizleriň üstümize daşu bizleriň üstümize otlary, küýzeleri dolduryp atyp kança neperlerimizi şehit etdi, kança biraderlerimiz zahmy etdi. Bul zalymlar bularyň özi sulhuň tawassuty bilen bizleriň elimizden çykyp gitdi. Şulary ýetip alyp Üç güni hem halas boldy, tört gün etdi. Şulary bir jezaýy amana ýetişdirip bilsek, ta ki şol şehit bolan, katyl bolan biraderlerimiziň intikamyny şulardan alyp bilsek diýdi. Bilahyra Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu anhuň ýanynda Hazreti Rafi ibn Umaýraý Taýy, Hazreti Abdurrahman ibn Abi Bekr razyýallahu taala anhu, Hazreti Zarrar ibn Azur razyýallahu taala anhu daýaw edermen sahabalaryndan bularynyň özi amada boldular we şul 4000 nefer leşgeri zahp bilen şol Ýunus Nejibi öňünde rehber edip bularynyň özi tamamy aslahalaryny we zady rahileleri alyp bularynyň özi hereket etdiler. Bilahyra Zeýd ibn Tarif rahmatullahi aleýhiniň özi aýtýar ki, Ýunus Nejibiň rehberiýetinde bul aldaty diýer we kafile we leşgeriň özi yzdaty Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu, Hazreti Zerrar ibn Azur razyýallahu taala anhu we Hazreti Zahak ibn Abi Sufýan razyýallahu taala anhu, Abdurrahman ibn Abi Bekr razyýallahu taala anhu edermen şahsawarlaryň özi Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala sag çepindeti tizlik bilen hereket etdik diýer. Bilahyra Şu bäş wagt namaz üçin durýardyk diýýär, namaz okaýardyk we hereket etýärdik, nany hem şol gidip barýan ýerimizde ýolda iýkitýärdik, ajygan pillesinde diýýär. Şu rakam tizlik bilen hereket etdik. Bil-ahyra Intakiýa garyp baryberen pillasynda bularyň aýagynyň yzyny ýitirdik diýýär. Bu leşger iki Tumaw Rubis çyky gaýdypdy, bu leşgerleriň aýaklarynyň yzyny alyp gelip otyrdyk, bularyň aýaklarynyň yzy ýitdi diýýär. Soň Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu Ýunus Nejipge aýtdy ki, indi näme iş ederis? Ýunus Nejibiň özi aýtdy ki, şul bir orta ýol bar, bir azrak dere bar, dag-u daşlar bar, şaýat ki bular şul orta ýoldan giden bolsa, bir ketdeken ýoldan gitmän, şol jähetden bizler hem şu ýerden ortalap ötsek, imkany bar ki aňyr tarapda ýene bularyň aýak yzy tapylsa diýdi diýer. Soň gijeläp şul orta ýoldan ötmeli boldular diýer. Zahak ibn Abi Sufýan razyýallahu anhu aýtýar ki, bul orta ýoldan bizlerge hereket berdi diýer. Aýaklarymyzda her kança puhta çerimden keluşlar bardy, amma bir ýol bolandan soň ketde-ketde daşlar bardy, atlaryň aýaklary hem zahmy boldy, bizleriň aýaklarymyzdaky şol çerim keluşlarymyz hem ýyrtylyp galdy diýýär. Meniň aýagymda Hazreti Abbad ibn Said razyýallahu Hadrami razyýallahu anhu aýtýar ki, şu rakam bir puhta çerim keluş bardy ki, iki ýyllap giýýotum diýýär. Iki ýyllap. Her birisini giýen pillasynda diýýär. Şol iki ýyllap giýen keluşym täze giýipdim. Şol bir gijäniň içinde ýyrtyldy diýýär. Şu bir gijäniň içinde şol dagyň içinden, derelerden, şol daşlaryň içinde ýörüp, bilahyra aýaklary zahmy boldy, atlaryň aýaklary ganady, gaty zahmy bolup, bizler aňry tarap ötdük diýýär. Aňyr tarap ötenden soň, Ýunus Nejibiň özi her gança agtaryp gördi, amma ol kafyrlaryň Tumaw Rubis we onuň leşgerleriniň aýagynyň yzy tapylmady diýýär. Bilahyra, Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu anhu aýtdy ki, siz şu ýerde duruň diýdi. Ha, men baryp şul mantykadan sorap göreýin diýdi. Amma bularynyň özi şu gaýtjak billasynda bir meşweräni beripdi Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu anhu aýdypdy ki, Kabileý Lahm we Jüzzam diýip, araplaryň iki kabilasy bar, bular nasara bolan, isaýy bolan. Ana, şolaryň bir mahsus lybaslary bar özleriniň käreleri, kumandanlarynyň, sypahsalarlarynyň. Şo lybaslar iki, şol Kalaý Dymyşkda bardy, şo lybaslary alyň, şuny şo mantykalara baran pillasynda leşgerlere giýdirersiňiz we özleriňiz giýersiňiz we her bir kowmuň duşdan öten pillasynda bizleri bularyň öz özlerimizden ekeni, kabileý Lahm we Jüzzamyň Leşgerler eken diýip, hiç kim muzahymatçylyk etmez diýip, hä, bularga şol lybaslary giýdiripdi. Kabile-i Lahm we Juzam, hä, bularyň özi, hä, araby nesrani teki Şamda zindelik etýärdiler, şolaryň lybaslaryny giýenti, şol jähetden bulary her mantykadan öten pillasynda hiç kim musulmanlaryň leşgeridir diýip güman eden ýokdy. Bular şul kabile-i Lahm we Juzamyň leşgerleri, neperleri, hä, bularynyň özi, hä, elbetde, Herkil padyşanyň ýanyna barýandyr diýip güman etýärdiler merdimiň özi diýen. Bilahyra, Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu anh sorady ki, indi aýak yzlary hem ýitirdik, bizler bu ýerlere belet däl, leşgerler hem el aýakdan galdy we bularyň aýaklary zahmy boldy, atlaryň aýaklary zahmy boldy, näme iş ederis diýdi. Ýunus Nejibiň özi aýtdy ki, şu ýerde leşgere birazrak tawakkuf beriň, dem rast etsin we atlarynyň aýaklaryny tadawi etsinler, öz aýaklaryny tadawi etsinler, ýyrtylan keruşlaryny tiksinler, men şul ýakyna baryp, Şul mantykadan sorap geleýin ki, şol Tumaw Rubisiň leşgeri ki Dymyşkdan gaýdan şol leşger näme bolupdyr diýip. Bilahyra, Ýunus Nejibiň özi baryp, şol gapdaldaky bir mantykada şo ýerde sukunat etýän adamlardan duşup sorady ki, çünki munuň özi Rumy zabany bilýärdi, özüni tanytmady ki musulmanlaryň leşgeri gelendigini, Rumy zabanda sorady ki şu bizleriň leşgerimiz Rumaw Tubis, Ki Dymyşkdan gaýdan leşgerler näme boldy diýip. Soň bilahyra muny sypahsalarlaryň ýanyna ketdesiniň ýanyna alyp bardy we ol aýtdy ki, Tumaw Rubisiň gaýdanyny eşidip, Dymyşkyň musulmanlaryň eline şikes diýenini, musulmanlaryň eline düşenini eşidip, Herkil Rumyň özi bir ketdeken leşger e, amada etdi. Ki bu leşgeriň öz musulmanlaryň mukabalasyna baryp uruşsyn diýip köp bir ketdeken leşger amada etdi. Ki bu leşger Intakiýada tenzim boldy diýdi. Hä Intakiýe Suriýada. Şul wagt Suriýa diýilýär. Şu Intakiýada bu leklerçe neper iki bir ýerde tenzim etdi, musulmanlaryň mukabylyna ibermeklik üçin diýdi. Soň Herkili Rumyň özi eşitdi ki Tuma we Rubis we onuň müňlerçe leşgeri Intakiýa gelýärmişin diýip. Soň Herkili Rumyň özi birnäçe neper öňde iberdi ki bul Tumaw Rubisiň leşgeri Intakiýa gelmesin. Bul Kustantuniýa tarap aýlansyn. Eger bu leşgeriň üstünden gelse, bu leşger bulardan sowal etse, näme gepler boldy musulmanlaryň daýawlygyny, olaryň şujaatyny, olardan şikest iýendigini aýdyp beralsa, bu leşgerimiziň ruhyýesi pesleýär, soň bular hem mukabele edip bilmez, şol jähetden Intakiýa dahyl bolmasyn diýip, bularyň alnyna nefer iberen ekeni, şol jähetden Tumaw Rubisiň özi Intakiýa ýetmän, muňa kança-ha fasyla barka, şul Mana şul kötellerden wapas aýlanyp Kustantuniýa tarap gitdi diýdi. Bul habary eşidenden soň Ýunus Nejibiň özi köp gamgyn we perişan boldy. Men 4000 nefer leşgeri yslamy alybam geldim. Bularyň sypahsalaryny Halid ibn Welide hem öňe düşürip alyp geldim. Indi bul Tumaw Rubisi hem bularga tutup beribem bilmedik, bulary tapybam bilmedik diýip, gaty maýuslyk we naumytlyk bilen geldi dänigem, Hezreti Halid ibn Welid razyýallahu anhuga wakyýaty beýan etdi. Hezreti Halid ibn Welid razyýallahu anhu aýtdy ki, men hem şol Dymyşkda pillesinde bir düýş görüpdim diýdi. Şol düýşümden gaty gorkuýartym diýdi. Bularyň hem reňleri hile tagyr idi we Hazreti Zerrar ibn Azur razyýallahu anhu aýtýar ki, Halid ibn Welid razyýallahu anhu ýüzüne garadym diýýär, hile-ha tagyr ýen ekeni, gaty bir gorky bularyň ýüzlerinde namaýan bolan ekeni emirimiziň diýýär. Soň bular öz düýşlerini beýan etdiler. Bilahyra sahabaýy kiramlar aýtdy ki, bul düýşüňiz inşallah haýyr bolar. Düýşüniň ahyry şuldy ki, men şol duşmanlar bilen mukabele edip ýören pilläsinde atymyň aýagy sürüşdi. We meniň özüm bir ýykyldym we kellämden selle gaçdy, selläni alyp pes kelläme giýen pilläsimde oýandym diýdi. Sahabaýy kiramlar aýtdy ki, bul duşuňyz inşallahul aziz bir haýyr düş, bir azrak musybata bizler duçar bolarys, lekin baz hem Allah Taala bizlerge nusrat, fatih, kamýaplyk berer diýdi. Ha, munyňyzdan hiç bir war hata bolmaň, gorkmaň diýip hemme tesella berdiler we leşgerler birazrak şu ýerde demrastlyk etdi. Indi näme ederis diýdi. Sahabaýy kiramlardan meşwere aldy. Sahabaýy kiramlaryň bazylary aýtdy ki, Bizler diýdi, şul duşmanyň takybynda çykan adam diýdi. Eger Kustantuniýa tarapa giden bolsa, bizlerem Intakiýa tarapy goýbararys dänim, şu Kustantuniýanyň ýoluny alarys. Ta wagty ki şol leşgere duşup, şolardan intikamymyzy almasak, wapas gaýtmarys diýdi. Birazraklar aýaklary gaty zahmy bolanty, mejburdylar, bular aýtdylar ki, yza gaýtsak ýagşy boljak. Kustantunýa hile uzak oňa ýetişibem bilmesek, leşgerem hile ara açandyr. Bular şu rakamda meşwere berdiler. Bilahyra Jelilkadr sahabaýy kiramlar bardy, bular teşwik berdiler, tergip berdiler, bizler Allah Tagalanyň ýoluna kefenlerimizi baglap çykan, bizler şehit bolmaklyk üçin ýa fathu nusrat hasyl etmeklik üçin häli bizler Kustantunýany hem feth etmeli, Intakiýany hem feth etmeli. Tamamy Mantykaý Rum bizleriň elimizden fetih bolmaly, çünki pygamberlerimiz bizlerge beşaret bererin diýip, Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu, Hazreti Rafi ibn Umeýreý Taýy razyýallahu taala anhu we şonuň şekilli sahabaýy kiramlar bularyň her birekleri tergib we teşwik bermekligi bilen leşgeriň hemmesi amada boldy, Kustantunýa tarapa şul dereden wapas ötüp, şol Tuma we Rubisiň leşgerini takyp etmeklige. Wagtymyz kurra boldy Allah subhanehu we taala sahabaýy kiramlaryň bul beren gurbanlyklary, bul gören teklifleri, bul döken ganlary we bul eden hyzmatlary ki diniň ýolunda garaň kança bularynyň öz zahmetler çekdiler aýaklary para para butlary keluşlary ýyrtylyp aýaklary zahmy bolup çişip atlarynyň aýaklary ganap ana şu rakam halatlara ýetişse hem bularyň o duşmanyň takybyndan galmadylar. Bular, sahabaýy kiramlar ki şehit bolan olaryň intikamyny almaklykdan yza galmadylar. Islamyň baýragyny serbelent etmeklikden yza galmadylar. Allah subhanahu we taala bularyň ruhlaryny şad etsin. Jennetil Firdawsda bahaýr inşallah hemmelerimizi hem şol sahabaýy kiramlar ki gurbanlyk beren şolaryň safynda bizler hem diniň ýolunda, imanyň ýolunda Kuranyň mesjid-u medresämizden difa edip, jihad fi sebilillah enjam berip, şolar bilen hoşluk bilen duşmakly Allah subhanahu we taala hemmelerimize nesip etsin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun we selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Rabbena tekabbel minna inneke entes semiul alim ve tub aleyna inneke entet tevvabur rahim bi rahmetike ya erhamer.